Bärini nädip tapdyň-aý? Sen salyberdiňmi? Ýok, hiç kimem salyberenok agam. Salowmaleýkim. Waleýkim Gowmy Polat Burjaýew. Saňa sorag. Müňden birindäki Ismail näme üçin müňden biri däl-aý? Milliondan biri şol. Boldumy? Bolýa. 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 Ýadamadylaram kanaş soragda. Sen aýtmasaň. Toýly. Salowmaleýkim Merdan gowmy ýagşyň gowmy. Toýly meň köne dostum hem agam. Agam seň üstünlikleriňe begenýän. Sag bol. Ili güni diňleýjileňi şatlandyrýaň özüň üýtgeşik çykyşlaryň bilen. Menem görüp Meňem nastroýeniýam açylýar brat. Aý sag bol. Iň gowy arzuwlar. Hemişe gowy günlerde duşaly Toýly Sag bol, sag bol. Iň gowy arzuwlar brat. Sag bol. Janyň sag Menem indi aýdaýyn saňa Eldar jan. Seň süýji süýji aýdýan aýdymlaň üýtgeşik üýtgeşik Nury halypaňkydanam bir hili üýtgeşik üýtgeşik edýän owazlaňy diňläp menem köp zat öwrenýän. Sag bol. Hezil edip diňleýän, doýman diňleýän. Dogry zat aýtjak, hakyky. Sag bol. Saňa-da üstünlik. Işimizde diňe ildeşler üçin janymyz sag bolsa işläli, ildeşlerimizi begendireli. Men-ä komediýa bilen Nury halypaň ýolundan, senem öz ýoluňdan hem Nury halypaň ýolundan. Gitdik. Ýolumyzam bir, işiňizem ugruna bolsun brat. Janyňyz sag bolsun. Sag bol Toýlyjan, sag bol. Iň gowy arzuwlar brat. Sag bol saňa-da. Yes. Zenanlar, adamyňyz içip gelende nähili galmagal etýän bolsaňyz, Adamyňyz aýlygyny ýoýup gelende nähili galmagal etýän bolsaň, şolar ýaly galmagal bilen, şowhun bilen el çarpmaly. Bir, iki! Eý, Hudaýa, üç diýeýin-ä! Bu ne sendenem menem awudym. Tak, zenanlar, bir, iki, üç, ýaşlar bagtly bolsunlar! Eý, Hudaýa, bolýa. Ine bu gün ýagty janam agaç daýy. Kabul bolsun. Janyň sag bolsun. Makiýažam bärde. Rahman salam diý. Rahman salam. Salam. Kabul bolsun. Duýgularym tükeniksiz baglandy ýürek. Bu durkum saňa degişli. Daş-töwerek üýtgedi, janlandy ýürek. Ykbalym ykbalyňa gelişdi. Essalamu aleýkum dostlar. Ertir nesip bolsa Gadyr gijede agşam sagat 12-den soň onlaýn konkursymyzy jemläris. Şonuň üçin hemmäňize üstünlik arzuw edýän. Goý mätäç üstüne Allajan. Goşulmadyklar bar bolsa goşulyň. Sag boluň. Ine! Ine! Ana, goýdy-da, ana, mana. Bolýan eken-ä-ow, ine, Hudaýa şükür. Eşret jan, eý, türkmen oglanlarymyzyň bar-a, zehinini hiç zada çalyşjak däl-ow, bolýan eken-ä. Hudaýa şükür, Eşret, pikir edýän adamdanam gowy bolupdyr. Malades. Ýanyndaky, kimdi şol? Şöhrat jana-da gaty sag bolsun aýtdym, meň adymdan minnetdar. Aýdyn jan, nähili, haladyňmy? Ine, oglanlar, ine, türkmen oglanlarynyň eden işi, Hudaýa şükür. Kosmiçeskiý! Daş, berekella! Nesip bolsa dogrusyny nar eder. Janyň sag bolsun. Ветер осенний стучится в окно, Плачет опять надо мной. Это судьба, а судьбу не могу Я ни о чем попросить. Только я знаю, как после меня.